Russiýanyň Tataristan Respublikasynda 17-nji noýabrda uçar helakçylygynda ölen 50 adamyň hatyrasyna matam güni eglan edildi. Ölenleriň arasynda Tataristanyň howpsuzlyk gullygynyň başlygy we Tataristanyň prezidentiniň ogly hem bar. Uçaryň näme sebäpden helakçylyga uçrandygy boýunça deriňe wisleri dowam edýär. Moskwada hökümeti degişli bolmadyk 3 guramanyň tutdyglençigi fevral içinde ýa-da süýşerildi. Memorial, Golos we Jemgyçilik verdikti atly 3 gurama daşary ýurtda agent höküminde hasaba alınmandyklary sebäpli aýplanýarlar. Bu Russiýanyň hökümeti degişli bolmadyk guramalar baradaky bir kanunynyň talaplarynyň biridir. Kazakstanyň Almaty şäherindäki uly sowda merkeziniň birinde dören ýangyndan soňra 200 ogly sowdagär ýürüýüş geçirdi we şäheriň käbir köçelerini petiklemekçi boldy. Käbir demonstrantlar olaryň bazarlardaky ýerlerinden gitmekleri üçin ýanganyň ýürüýti matlap bilen döredilendigini hem öňe sürdiler. Täjikistanda prezident Emomali Rahmon öz hökümetiniň işden çekilmegini kabul etdi. Konstitusiýa görä ministrler prezidentiň täze hökümeti düzüp bilmegi üçin wezipelerinden çekilýärler. Ýakynda Emomali Rahmon 4-nji möhlete prezident taýlanypdy. Siz Azatlyk radiosynyň suňky täzelikleri bilen tanys boldyňyz.